İnşallah Sure-i Adiyat'ı tercüme ve tefsirini aydıp değiştirir. وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُم بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا ol bir atlar ki ayaklarından sonki qatıdan daşı deganligi sebepli jarakka turýardy, ot turýardy. فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا ve ol bir atlara qasam ki ola dan wagtlaryna hamle edip de garet etýärdiler. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا ve özleri bilen tozan galdyrýardy defek. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا ve şu tozan bilen bir cemaatın ortasına girýärdiler. Ki innel insane li rabbihi lekanud, insan öz Rabbına, öz Perverdigarına naşükürdür. İnşallah kalan ayetlerini inniki hafta tercüme ve tefsirini aydıp değiştirir. Yani şu evvelki ayetleri Müslüman da valla Huday Teala bir närse atla veren qasam isipdir. Ki insan öz Rabbına naşükürdüğüne. İnşallah on gurrunu inniki hafta goýaýlym. Ýöne şu atın gurrunu ýeli ýaşylada. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagtyki islami guruş bilen, qılıç bilen ewe salmaly bolanda şonda Beni Kenany diýen bir kabile varmış. O da yani musulman bol diýilende musulman bolmapdyr. Şonda bir leşkeri, bir näse terwallary atly yaragly edip de şolaň üstüne iýberdir Peygamberimiz. Ve olun yani oluqanına Munzir ibn Amr radıyallahu ta'ala an şonu koyupdur. Munzir diyen adam. Bula öz atları bilen, yarağı bilen bir leşker olup da doğulupdurlar Beni Kenan'a karşı gidipdirler. Bir hafta geçipdir, 2 hafta geçipdir, haber gelmeyipdir bulardan. Bir aydan geçenden sonra hiç haber düşmeyipdir Müslüman da olurlar. Bir ayla kamil. Oham Medine'de başlan Mekke'de gurrun bolmany durupdyr ki bir giden atla bir Munzir'in leşkeri hükmen esir bolan bolmaly. Hükmen bilen maglup bolan bolmaly, utturan bolmaly. Kafirler bulary hemme dünýä öldürüp qırıp aýrandyr, o ýa-da esir edip ellerinde saklap ýörendir. Bu bir aýla bir habar gelmän duruşy şondan habar berýär diýipdirler munafyklar. Musulmanlar narahat etsek bolup. Peygamberimiz de aslında haberi yok. Şu bir aylap gittiler. Neyme olan karşılara? Şunda Huday Teala şolun atlar veren qasam isipdir musulman da valla. Ola utturana, ola şikast diyana, belki hanizle görüşüp görüşü ve şikast verip görüşü ve nasaha kabilelere hamle edip görüşü deyip Huday Teala haber verittir Kur'an'da. O şolun atı veren qasam isipdir. Vel adiyati dabha, haşlap, dem alıp, katıdan dem alıp yani hatta şu haşlayışının fefi asmanı istilya ve şu atla bilen qasam etýän nepdir Huday Teala ki ol atla fel muriyati qadha qaty çapyp barşyna beter garp bilen qatydan aýagyny ýere gurup barşyna ýerden jarapgala otla turýar depdir. Fel mughirati subha özleri de tam wagty erti bilen hani hiç kim örlemeke qabila hamle etýärdiler, şonu garet etýärdiler. Onda olan etýän işi فَأَثَرْنَ بِهِ نَقًا şu atla qatıdan ayaklarını yere vurup da yerden tozan kaldıryanmış defek. Şu tozan bilenle فَوَسَطْنَ بِهِ جَمَعًا şu tozan bilen bile şu cemaata barıp da neme diýen bilmekara ýöne tarafy qırıp da şikast berýänmişler şu atla. Aham münafıklar bu atla bilen şikast diýipdirler. Bula
hatman asir olandırlar diyani yalan, ola hanifde vuruşup ya deyip de Huday Taala şonu haber vermek için şu ayetleri indirip de musulman da Allah. Ama atın gurrunu geldi ve şu suranın tefsirinde da bir neyse kitapla atın bir neyse meselelerini ve hadisleri getiriptirler ki şunu aydıp değiştireyle musulman da Allah. Atın özü öňçek bir vahşi hayvanmış. Düzle gedegen, jengelle gedegen, adam orta kasagan hayvanmış. Evvelin insan ike, evvelin adam ike atı ehli edipdir, atı igde edipdir, Türkmen ehliye igde diye. Hazreti İsmail Zebihullah ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam İbrahim Halilullah'ın oğlu İsmail aleyhisselam atı ehli edipdir, igde edipdir, perveriş veripdir. Aham Peygamberin eli bilen perveriştiği hayvan bolan son katı bereketli hayvan bolupdyr musulman da Allah. Peygamberimizin mübarek hadisi El bereketu fi nawasil khayl. Bereket atın yani alın saçında vardır, manglayında vardır deyipdir Peygamberimiz. Veya başka ovadan hadisler var ki el hayru ma'qudun fi nawasil khayl ila yevmil kıyama. Hayır, bereket qavulup atın yani alın saçında vardır ta kıyamete sellenipdir. Son bir peygamberin yani igde eden, ehli eden hayvanı. Aham Peygamberimiz bir dersi veriyor, at mağratda qav dikkat edin. At saklayan bolsa, Peygamberimizin aytyan sifarişatını inşallah icra etsin. La taqussu nawasiyal khayl. Atın alın saçını qırpman deyipdir Peygamberimiz, külöltmän. Ve atın boynunda da bir olakon qılla olup böfiyen saçı vardır. Onu da qırqıp qıysqaltman. Ve atın qoruğunu da qıysqaltman deyipdir. Sonki qoruğu velena çivin bolar, sinek bolar, bir näçe haşeratdan qorunma üçün ödüne gerekdir. Bu boynundaki saçı da soğukta, qızgında gerektir. Onu da qıysqaltman, külöltmän. Ve manglayındaki saçına külöltmän, fe inne fiha el bereke. Sonki şu manglayındaki saçına bereket vardır deyipdir, ayırman deyipdir Peygamberimiz. At saklayan adamla qav dikkat etsin. Ehl-i sünnette Hayatul Hayvanil Kubra diyen bir kitap var musulman da valla. Öyle de 2 cilt fakat hayvanatın içinde bolayan mufid gurrunlardan yazılıptır öyle. Şonun içinde at mavratta bir 2 tane sahaban ovadan gurrun getiriyor. Qav dikkat edin. At saklayan adamla bilyendir. Bir adam at alsa, at saklasa bazım şon muhabbetine düşüyor. Atın ışkına düşüyor, atırışıp bilmiyor. O ne mi deyip qav dikkat edin. Peygamberimiz dünyadan geçenden sonra Mısır feth olanna şonda da yani Mısır'ın devrinde kan otluk yer varmış, merte yer varmış. Sahabala, Müslümanlar her hayfi bir azıcık yerleri de yani bölüşüp de yani öz malgarasını, at yarağını şolada otlar yalıp zay alıptırlar merte. Hamşonda bir gün sahabe-i buzurga var Muaviye ibn Cudeyh radıyallahu ta'ala anhu şo da yani şoförün bir mertelen yanından geçip baryanmış. Şonu görse Ebi Zer Gıfari radıyallahu ta'ala anh o da olakon sahabadan biri şol yani bir atı otladıp yoranmış. Bir atı da yani bakıp yoranmış. Hom yankı Muaviye radıyallahu ta'ala anh şol barıp Ebi Zer'e aydıptır Ebi Zer Gıfari'ye. Sen de inne at bakıp yanmı deyiptir. Atın izine düşüp at saklap yanmı deyiptir. Onna olaydıptır havva deyiptir. Hâzâ ferasun la arâhu illa mustecâbet dua. Mena şu atımı bir duası kabul olan atlardan bilyen deyiptir. Şun atın duası var, şu at dua ediptir ve duası kabul oluptir ve men şeyle şun muhabbetim var, şuna ışkım var deyiptir. Oğam Muaviye ibn Cudeyh aydıptır ve atın da duası var mı deyiptir. Hi atta dua et diyememe kabul olmar yani. Onna havva deyiptir. Her zamanla olsun, her bir at olsun,
şol gizi däni dua et ýa-dipdir her at. Gaw dikkat edin. Rabbi inneke sakhartani li ibni Adam. Inna atın etýän duaga musulman dogalla. Men öňsek wahşidim, öňsek özüm ýadım. Özüm içýärdim, özüm tapýardım. Amma indi beni adamyň eline düşdüm. Iýskim şuň bilenle bar Hudaýa meni şuň gözüne öz oglan şogundanla, öz aýal bala sagatyndanla gawy köküldip at dua etýär dipdir. Her gece. Wa atynda bir näseleriniň duasy kabul bolýar, bir näselerininki de bolmaýar. Amma men atymyň duasy kabul bolan bolmasam, ki men bitir muhabbetim kän şuňa dipdir. Iýskim şuň gawy diýen şuň dipdir. Atym öňe dua etýär dipdir. Biz atta dua etýän bolmasam musulman dogalla, ki men eýýän meni gawy edipin we hatda öz oglan şogundan muhabbeti kän bolsun dip. Amma atym saklaması ne forum, ne zarafa? Sogaplı zat mi, günahlı zat mi, ya mubah mi, etsin adamal etmeden etmeyamali? Peygamberimizin mübarek hadisi musulman dogalla. Hanin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem el-haylu thalatha. At üç forum bolýar dipdir Peygamberimiz. Farasul lirrahman, ve farasul lil insan, ve farasul lil şeytan. Bir näse at bolar, Hudaýy at. Hudaý üçin daqylanypdyr, öýde saklanyp ýa. We bir näse at insan üçin saklanyp ýa. We bir näse at da şeytan üçin saklanyp ýa diýildir. Farasul lirrahman ýani bir at ike Hudaýyň ýolunda dini İslamy jihad etmek üçin dakyl goýulan at bolsa, ol atla beter sogaby kän. Şu form şol ýet bilen aty saklasan, hatta onuň iýen imi, kefevi, hatta öz dakyly tanafy we hatta onuň fiidigi tenegi kıyamet gününe sen sogap terediğinde goýuljak we sen sogabyň agralyjak diýär. Şol Hudaý üçin daňylypda saklanan at, hatta şoň fiidigi tenegide sen sogap terediğinde goýulyp da sogap tarabyň agralyjak diýär. Amma ikilenji at ki insan üçin bolly, bir at ike o bilen ýük çöksekmiş, atarava datçakmış, veya kurrasını satıp yani şo bilen hulasa rizqi ruzifini wezecek, o mubah. Etsen adamal etmesen etmelle, sogap da yok, günah da yok, öz ihtiyarında goýulan iş. Gawy imsugyny wezelse ýöne. Amma üçlenjesi musulman dogalla, farasul lişşeytan. Şeytanyň aty, ellezî yuqamaru aleyh. Peygamberimiziň mübarek dedi. Ol bir at ike yuqamaru aleyh üstüne qumar goýulýan bolsa, üstüne şert goýulýan bolsa, şol at o şeytani atdyr we günahdyr, gata haram ýeşiň beridir. Ve kıyamet gününe onuň imi, suwy, hatta sidigi tedebi sen günah tarafynda goýuljakdyr. Hudaý sakladyn. Musulman dogalla wakan bir näse dostlar eşdireýin we agah edeýin. Bir habar gelip ýalla bir atyň şowkuny düşüp, ışkyna düşüp, ýa-ni aýtdyk, eger öýde işiň üçin, ýüküň üçin wakan gerek bolup saklaýanmasaň işgali ýok. Amma oň üstüne bir musabaga goýulypdy. Bu oň üstünde de merdum bir näse gumar diýen haram zady edilse, sen saklap ýöreňe ondan beter günah eken musulman dogalla. Gata habardar bolaylim. Hudaý Taala hemmämizi dünýalak tereke zatlardan daş etsin. Bu hemmämize iki dünýä saadet berip, iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde felah bersin.